Belent bolýar toý günüň şowkuny, belent parlap toý waýdagyň awsyny, niyetleýän arzularyň gawsyny uçurumlar ak yürekden utlaýar. 2010-da ak mektebe geldiňiz, 2021-de uçurum bolluňyz, her biriňiz nowjwany güldüňiz, uçurumlar ak yürekden utlaýan, bir-birige açyp göwün jaýyňyz, ilm hem bilimden alyp taýyňyz, bagyt bolup dogsun gündür aýyňyz, uçurumlar ak yürekden utlaýan, köngül beslen arzuňyza ýetiňsiz, saýlan ýoluňyza gadam basyňsiz, bu durmuşa bägül bolup bitiňsiz, uçurumlar ak yürekden utlaýan, hemra bolsun size üstünlük bary, tutup her biriňiz bir uly käri, östürün, güllediň eri diyary, uçurumlar ak yürekden utlaýan. Mundan barşyp gelişin ýagşy güllerde, ýollaryňyz bürelsin ak güllerde, aman gözel ak arzuwlaryň dillerde, uçurumlar